Essalowmaleýkum Türkmenistanlylar, Essalowmaleýkum dünýä türkmenleri. Men Hydyrow Kakymyrat, Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik saýlawyň gurnanlaryň biri. Eziz adamlar, Türkmenistanlylar. Düýn Watan programmany görseň siz şaýat bolýaňyz ýalan zatlara. Şu aýdýa Watan programma düýn sanly arkalyk Bäsleşik geçdi kabinet ministriň agzalary bilen ýygnagy geçirdi diýip. Şundan başlaýar Müşşikow, yzyndan Meredow, onuň üstünden Durdylyýew, onsoň Öwezgeldiýewmi, Özmyradow, soň aýal maşgala, soň mejlisiň başlyklary. Bu hemmesi ýalan. Düýn mejlisiň sanly arkalyk ýygnagy bolmady. Haçana çenli Watan programma Türkmenistan hökümedi siz aldap Ýörersiňiz türkmen halkyny. Men şu gün bu Gurbanguly Berdimuhamedi aýyplajak boldum, şu işlemeýär diýip. Ýok, işleýän eken. Düýn MHM Milli howpsuzlyk komitetiň 2020-nji ýylyň jemlemesi geçdi. Şo taýa bardy bular. Şo taýda adamlar, türkmenistanlylar, ine men prokuraturada işledim, 95-den 97-ä çenli. Baýram Aşyrlyýewiç döwründe, Aşyrlyýew, ikinji sany zamy bardy. Biri Seýitmyradow, biri Atajanowa. MHM işgärine serediň häzir, ýedi sany zamlar bar. Annaýew başlygy. Indi ýolbaşçylary sekizi diýeýeli-dä. Näme üçin gerek? Bu zatlar sekiz sany, ýedi sany zam. Sebäbi türkmen halky basyp repressirowat etmek üçin gerek bu zatlar. Bularyň bara Türkmenistanda türkmen türkmen ili bular şeýle bir gidip oturan zatlaryna siz heýran galarsyňyz. Bularyň ganly plany. Birinji zam Annaýewiň Hallyýew Bagtyýar eli ganly. Eli ganly diýende Men prokuraturada şo 97-de, 97-de şo oba gitmänkäm. Men sizi barada Aman Saparowiç Kömekow diýip aýdýardym. Arassa adam sülçülerde işleýärdi, milisede, Köpetdag etrabynda. Şu milisede razboý yzyndan sopryžony ubiýstwo ölse, adam ubiýstwo bolýar-da, sopryžony. Onsoň prokuraturaň işgäri gelip almaly şony derňew etmäge. Şonda maňa aýtdy-da, Kakamyrat ýanyma girsene bir haýyş diýdi. Men aýtdym, bolýa Aman Saparowiç, men size hormat goýadym o. Distitno ýatany ýeri ýagty bolsun, gyzyl adamyň biridi. Sowet Soýuzyndan işläp arassa şeýle bir garyp adam, oň aýal doganlary, ýedi sany aýal doganlary geýdirýärdi ony. Geýim eşik alyp berýärdiler. Ýogsa sülçüler siz aýdýan hemmäňiz günäkärleýäňiz bizi. Em milisiyada işlän, prokuratura siz baý diýip. Ine size liçny primer şo Kömekow Aman Saparowiç. Siz şo taýda baryň, sirkiň ýanynda ýaşaýandyr. Kakasynyň öýünde. Kakasy Sowet Soýuzynda ministrdi oba hojalygyň. Şondan jaýyndan galyp şo taýda ýaşaýdy. Şo taýda po-moýemu Galustýanlaram ýaşamaly. O milisiyada işlänler. Indi seret. Şo ýanda bir sluçaýno men şaýat boldum. Men girdim. Muhammet diýip aklawjy bardy. Öň Astrahanly türkmen, öň ugalownyý rozyskyň başlygydy. Şonda aýtdy-da, Muhammet diýdi, biz dernew iş geçirýäs diýdi. Dogry diýdi-de. Biz dernew iş geçirýäs, biziň barmaklarymyz belki gandadyr diýdi. Ýöne sen ugalownyý rozysky işlän wagt ganda çümdüň diýdi. Näme sen häzirki ganhory adam öl razboý edip öldürenini sen şöyle girip aklajak boljak aklajak bolýaň. Görünip duran zada diýdi. Bu distitno ganhor diýdi. Ýö sen aklawjy öz işiňi etmeli. Beýdip ýalan sözlemek diýen zatlar ýoga diýdi-de. Şoň üçin men aýdýan adamlar bu häzir MHM diýen işgärleri ganda çümdüler ganda. Türkmenistanyň halkynyň ganynda. Bu zat näme zadyň alamatlary? Bularyň gidýän planlary men heýran galýan. Indi bularyň planlary görnüp otyr. Gurbangulyň bularyň döwri geçenini, baýdaklaryň ýykyljagyny görnüp dur. Bular indi Men aýdyp oturjakda haýsy welaýat, bir welaýat kabu awtonomiýa et edýän diýip höweslendirjek bolup, bar welaýatly küşkürtjek bolýar. Graždanskiý waýna türkmenleriň arasynda uruş gozgajak bolup otyrlar. Indi türkmen ili, türkmenistanlylar. Siz şuňa ýol berersiňizmi? Näme üçin men aýdýan, eneler, ejeler, her wideomda şu MHM-iň işgärleriniň öýünde znak goýuň, alabaý diýip. Alabaýmy, kresmi başga zat. Şolar gorksunlar diýip. Şo zat etjek bolýarlar bir. Türkmenistanyň içinde goh galdyrjak bolýar. Uruş gana bulajak bolýar. Ine men ak köýnekde otyryn, agym trak köýnek. Şuny gana bulasaňyz türkmen halkyň ýaly gana bulanyşyp gidýär. Häzir arassa päk Türkmenistanymyz bar. Bular öňden bara halkyň başyny aýlap, meýnini oýnap siz bular oppozisiýa Siriýa döndürjek bolýarlar. Oppozisiýa neme Iraga döndürjek bolýarlar. Başga ýurt uruş bolan Liwiýa. Bizde o zady ýol bermeris. Biz azat, azat halk galyp hökümedi eline alar. MHM-iň işgäri Annaýew, Adamlar, Türkmenistana siziň kömegiňiz gerek. Maňa şolaryň telefon nomeri, şahsy telefon nomerini berip bilseňiz. Men liçno şolary jaň edip duýdurjak bolýan. Pod zapis. Sebäbi tiz ara biz baranda Demokratik güýçler baranda Türkmenistana şolary hakyky jenaýada çeker ýaly. Bolmasa mejnarodnyý suda çeker ýaly. Sebäbi bular şo gan çaýkajak bolsa şolary jenaýady işe çeker ýaly men sudnama ýygnajak. Maňa telefon omeri KNB-iň başlygy Annaýewiňki gerek, şahsy telefon nomeri. Adamlar kömek ediň. Birinji orunbasar Hallyýew Bagtyýaryňky gerek. Şeýle bir gana bulaşan şo çümük giden türkmen ganyna. Ikinji orunbasar Mämetýazow Nazar Rejep. Şoňkyny aýratyn gerek. Sebäbi bu kurir diýdi interneti kiberbezopasnost swýaz telewideniýe SMI sredstva massowy informasiýa. Öz hökümet maşyny bar. Nol bäş nol bir wnedorožnik. Başga maşynlaram bar şoň. Şo Mämetýazow Nazar Rejepowiç diýen. Ýaş oglan 82-nji ýylyň oglany. Şoň bir telefonyny nomer gerek şahsy. Men şolary jaň edip duýurdurasym gelýär. Bu zatlar etmeli däldigini. Eziz Türkmenistanlylar. Adamlar. Göreňizmi? Şu ýurt ýurt gurjak ýaly ýurdumyz bar. Bulary bu Berdimuhamedow guşkelle ýurdy dolandyryp bilenak. Men size düýnki peredaçamda aýtdym. Pul gelenak. Siz agyr ýagdaýda. Daşoguzda, ine Daşoguzda gyzyl un. Näme üçin gyzyl un? O un bir ýer e, neme, bugdaý ýatan ýerde. Köp ýatypdyr. Şo taýda syçanmy, kör sowatlar ýördümi, şo taýda. Şony obrabotka edende gyzyl gyzyl bolýar. Himikatlar bilen. Daşoguzyň 80 prosent onkologiýadan keseli. Bular şo unam sokup satyp otyrlar. O undan pilsiň ysy gelýär. Ýöne bular başga ugruna çykdy aklajak bolup şo tüwüden degirmenden geçer şoň nemesi galýar-a. Pyly. Şo bilen çalyşdyryp aklaýarlar. Ýöne gyzyl reňki geçen ak. Aýrylan ak. Näme gerek size subutnama şunda? Genosid edip otyra. Öz halkyny öldürmekden geç e, öldürmekden gaýdana öz halkyny. Türkmenistanda ýene bir gezek men aýdýan. Iň uly baýlyk türkmen halky. Bular türkmen halkyny gana bulajak bolup hiç zatdan gaýdan aklabalar. Şu öz hökümetini saklamak üçin. Ýene men ejeler, eneler, siz öýüň köki, düýbi. Siz öz ärleriňizi, maşgalaryňyzy, çagalaryňyzy ruhlandyrýaňyz. Siz şolara güýç bermeli, ruh bermeli. Şu gorkmaly däl diýip. Znak goýanda olaryň öýlerine hiç zat bolmaýar. Ejeler. Hiç zat, o jenaýat işi däl. Bar prosto şeýle bir taýak goýsaňyzam, ýöne şolar, şolaryň maşgalalary bilmeli, halk bilýär siz nirde ýaşaýanyňyzy. Şolaryň maşgalalary öz adamlaryna, şo konkretno Hallyýewiň aýaly, şo Mämediýazowyň aýaly aýtmaly ärlerine siz näme edip otyrsyňyz? Türkmen halkyny gana bulajak bolýaňyzmy? Biz ata-babamyzdan jebir çekip gelýärdik Hywa handan, Buhar emirden, Eýran şahyndan. Bular ýene bulamyjyr etjek bolýarlar. Biz beýle bolmaly däl. Biz agzybir bolmaly. Biz hakyky agzybir Türkmenistan. Türkmenistan ýedinoe unitarnoe gosudarstwo. Hiç haçan demokra eý demokratiýa diýipdim bagyşlaň hiç haçan federasiýa bolup bilmez. Federasiýa diýen adam çykyp gürlese şu birinji dönükdir. Birinji dönükdir. Men bu zatlary näme üçin aýdyp otyryn? Sebäbi bularyň agentleri çykyp şu bärde daşary ýurtda aktiwistleriň arasynda beýni kellelerini promować edip otyr, mazgilerini. Türkmen halky size siz mert ýigitler, är kişiler siz şu zada ýol bermejiňizi men umydym bar. Sag boluň Türkmenistanlylar. Türkmenistan öňe, türkmen halky öňe.